Esenlikler oğul ile tawatyňyz yurttaşlar. Şu gün men ýene Saparaň awtorlygynda jemlenen dünýä ýazgylaryň, araşdyrmaçylaryň, ýani Türkmenistan üstündäki içerisinde edilen işleriň dünýä ýazarlarynyň üstünde bir işlenýän nemesi var, toplanýan ýeri var YouTube'da. Milli Halat Açyş Komitetine degişli Exile Lab. Şu taýda bir Saparaň işläp goýan videosy var. Türkmenistandaky badar ýangylar diýip 14-nji may güni goýulandyr. Indi şu taýda bolup geçen wakalary, sebäpleri, sebäpleri diýerem. Şonu Türkiýe türkçesinde aýdýar. Indi men öz Türkmenistan türkçemize geçirip gurrun vermekçi de yurttaşlarıma da. Yine şu taýda 1998-nji ýyl bilen 2000-nji ýyl 2000 soňky ýyllaryň içinde halkyň ulanyp beren badarlarynyň ýangynlarynyň barada gidýärdi. Ýani halka nähil täsir etdi şi badar ýangynlary. İktisat tarapdan nähil täsir etdi, siyasi tarapdan nähil täsir edýär. Şonu gurrun berýär-de. Ilki bilen badar näme? Halka nähil täsir bardy. Şonu geçýär-de. Indi şu taýda näme diýär? Badar bu diýär. Göni iş orunlaryň, ýani müňlerçe, ýüzlerçe, müňlerçe iş orunlaryň. Ondan soň iş orunlarynda diň alyp satar däl, öndürüji, ýani önüm öndürüjiler bar. Ondan soň önüm öndürüjileriň ýanyndaky kömekçiler bar. Ondan soň bularyň ýani multiplikasiýon diýip ekonomik iqtisadiyatda geçýär bu söz bar. Ýani dalgalanma. Ýani bir iş ýeriň ýene-de bir näçe iş ýeriň döremegine sebäp bolýanlygyny görkezýär-de. Badarda ýene öndürüjiler alyp satarlar. Diýsek, onuň daşary badara gelen giden şu taýda işleýän halka hyzmat etmek üçin çayhanalar, naharhanalar açylýar. Ýene halka hyzmat etmek üçin taksiler gelgidi. Ondan marşrutly awtobuslar işleýär. Ondan içiniň elektrikçileri, suwçulary, araççylyk işine seredýän adamlar. Garagoly bar, gije gündüz garagoly. Ondan soň şu nemäni getiren logistika, önümü getirip getiren şäherler arasyndaky, uzak ýollar arasyndaky logistikalar. Garaz şöyle yan nemele etkileri bolanda bir näçe hojuluklara, ýani iş ýer açmana mümkinçilikler ödýär eken-de. Indi bir müňlerçe iş ýer bolsa, ona 3-e 4-e köpersek maşgala sanly. Ýene müňlerçe de adam eklenip bilýär şu taýdan, iqtisady taýdan garaşsyz bolup bilýär. Indi şu taýda seretýär sol Türkiýe türkçesinde esnaf diýilýär. Öndürüjiler. Indi şu halkyň nähil gatlagy bolýar. Hani Türkmende ortadaýhan diýip bir söz bardyr, hemme zady özünden bitip duran. Yer sürjek bolsa öküzem özünden, minjek bolsa at özünden, ýijek bolsa buğday özünden, süýt özünden, işek bolsa et özünden. Ýani bir hem azık önüme diýär, hem özüni dolandyrýar, ýani garaşsyz bir neme gatlak bolýar. Ortadaýhan, ýani Türkiýede orta direk diýerler, ýani. Indi hemme ýurtlarda da şu gatlak iňneme gatlak bolýandyr. İşçen gatlak, siyasata da gatnaşmana da işen gatlak bolýar, önümçilik etmäne de şonuň ýaly. Indi iqtisady ýagdaýdan aýtdyk da ýene garaşsyz ýa-da bir döwletiň uly siýasatyna ýa-da kontrolundaky
iqtisadiyetine näme däldi? Garaşlyl däl. Öz erkine işläp gören bir gatlak bolýar. Öz erkine işläp gören gatlak bolsa bu ýyllaryň geçmegi bilen erkinleşip başlaýar da. Erkin gatlak erkin nesile öndürýär. Ondan soň bu gatlak çağalarynam gerekli bolan okullarda okatýar. Döwletli özüni görkezýän Türkmenistandaky döwletli özüni mejburi ştaýda okayan bolmasa döwletiň ruhsat beren universitetlerdi görkezýändir ene ştaýda. Ştaýda okayan galan ýerde okajak bolan öz pulun okamaly diýendir. Şol islam okuwyny okadyp bilýär da ýa-ni erkin gatlak. Yani siýasatda da goşulagan bolýar. Ondan soň halkyň üşýän ýerler şotaýda bir-birine inanışma, goldolma ýagdaýlary emele gelýär da. Bir-biriyle gatnaşyklar we günde bir-birini görüp bolar, bir-birine kömek edip bolar. Bir-biriniň derdine nime diýerler ýetişýärler. Toý edende bile gatnaşýarlar, garat ysynşýar halk şotaýda. Yani bir aýratyn bir güç emele gelýär da şotaýda siýasa güç erkin pikir edip bilýän bir gatlak bolýar da. Indi şol eksaýlapda aýdýşýarly takmetlemesinde Türkmenistandaky ýaly nime cezalandırıcı rejimler üçün yani Rusya'nın kolonyası da istene de yöne cezalandırıcı rejim hem şotaýda ýöretýärler. Ýanky bazarlar bir siyasi bir-birine inanışma bir toplanyp bir dert bolanda derrew bir-birine ýetişip biljek bir ululak mesele çyksa köplenşip soň aladasyny edip biljek bir yer bolýar da. Yani toplanma yeri. Indi agrofobiya diýär, yani rejimler agrofobiya, yani ýanky ýerden gorkar ekenler da. Grek sözünden gelýän näme? Agro, yani bazar. Agorafobiya o. Fobiya da näme gorkmak, çekinmek şonuň ýaly. Bazarda siýasatyň ýürüdilýän şo Gresiýa döwründe ýa-ni şotaýda da bazarda siýasy gürüňler edilýär ekende. Indi bu taryha seretsek Soýuz döwründe de Türkmenistan bolşaýaly başga ýerlerde de profsoýuz zat diýendirler, şo işçileriň, ýeneleriň haklaryny goramak üçin şolarym diňe ritual hökmünde ulanýanda barmy bar. Ondan soň bir halkyň işçi gatlaryň bolsun tapady ýok. Her halkyň her bir gatlaryny üýşüp derdini anlatyp biljek, derdini çözme meselesini ýöretip biljek bir Türkmenistanda näme ýok. Bir toplanma ýerler ýok da, näme diýedim. Halkyň bir taksiçiler derneği diýişýärli Türkiýadaky awtobusçularyň bir gurumasy, ýa işçileriň gurumasy, daýhanlaryň gurumasy, maldarlaryň gurumasy diýip hiç bir guruma ýok da, ýani. Halkyň bir toplanyp derdini dertleşip, şo derdi çözmek üçin üýşek ýer ýok. Iň soňky ýer mene şol bazar bolýar eken da, halkyň üýşüp siýasy derdini, iqtisady derdini çözme meselesi. Indi Türkmenistandaky rejimler hem rejimler üçin hoplu bolýar bu ýagdaý. Sebäbi karşysynda bir bagymsyz iqtisad tarapdan hem bagymsyz güç we siýasat tarapdan hem özerkli. Ondan şoň üçin bu ýangynlar ýörüte ýakylyp biller diýen wesiýet bar. Indi şol hemen özüm şoňa inanmam. Gaty näme ýokary derejede. Ine halky aşy wagtda bir näçe tahtawazlarda
çärjegde dünýä bazar ýakdylar. Ýöletende de ýalňyşmasam bir kerek ýandy bazar. Onu şu bazar ýanynda näme bolýar? Ýani Orta Daýhanyň önüme ýani şu taýda. Bar maly mülk şu taýda. Demek pul ýani, finans ýani. Materialny kapitaly, ýani iş önümini işläp biljek, ýöredip biljek ýerem näme ýok bolýar. Ondan soň ýan gaýdam taksçylar işledi galýar. Somsa satýan kafeler, çaýhanalar. Ondan uly logistikany ýöretýän nemeler, ulaglar. Awtobus marşruty ýene şoňa işledi galýar. Arasaçlyk edip berenler işledi galýar. Ýene elektrikler içine ol suwun çekip berenler, reklamasyny täzeläp berenler, içinde guruluş edip berenler. Birden müňler adam dirptirak bolýar. Öň bir ýeri jemlenen şu bir iqtisady mesele bilen jemlenip bilen şu bazar täpkär birlikde bir-biriniň derdini soň bolsa şu üç ýanlar dagydyrlar bolýan, ýakyllar bolýan. Dirptirak bolýar. Türkmenistanyň näme bazardan galan ýeri döwlet diýip görkezlen bir guruluşyň rejimiň nämesinde kontrolünde. Başka hiç ýerde önümçilik edip bir tık edip bir öndüreýin diýen zadyň ýok da, mejburi ýagdaýda bular dagaýarlar. Ýurdun içinde öň edip beren zadyň indi edip bilen ýok, näme etmeli bolýar? Şu rejimiň taýinlan nemesine ýoluna gitmeli bolýarlar. Näre? Türkiýe Cumhuriýeti, Russiýa Federasiýasy öz kolonizatoryny giden Ýewropa gidip bilýär. Ýužny Koreýa gidip bilýär. Şöyle halky daga diýerler. Halkam näme? Belli bir wagtyň dowamında bir ýer toplanyp durmasa, öňkü gatnaşan ýerler bilen näme diýär? Derdi ortak bolanokda. Her kim öz başyny öz çaramaly bolýar. Bir ýer üç bilen ok. Sebäp ýok ýani. Bazar ýakyldy, sebäp ýok. Bir ýer üç ýer. Mejburi ýagdaýda atomizatsiýa, ýani akademik dilde bölünme, atomlara bölünme bolýar. Her kim öz derdi bilen gitmeli bolýar. Ondan ýanky atomizasiýa bolan halkam derdini anlatyp bilen ok, bir-birine düşünüp bilen ok, derdini çözüp bilen oklar bir ýer üçme ýeri ýok da. Bir şöýdip ýuwaş-ýuwaşdan bir-birinden anama gaçýar. Ondan soň bir-birinden umydy gaçýar. Türkmenistandaky rejimiň şol esasy meselesi atomizasiýa saklamak, ýani halky birikmezlik. Ine 22-nji ýylda nemede Lewapda, Mardada bir tupan turdy, bir tane gyjaşymyz. Tupan sebäpli neme etdi, ýogaldy. Ondan soň Lewapda agyrlykly ýagdaýda jaýlaryň üstüne alyp gitdi, ýene etdi. Birden halk elektriksiz, suwsuz galdy. Şu taýdan empatisi bolan, ýani adamçylygyny ýitirmedik diýýärler türkmençe. Şu taýda gitdiler. Daşoğuz ilinden geldiler. Aşgabatdan geldiler. Nana gitdiler. Yapınara, düşöge gitdiler. Ýolda saklap, bular iline gaýtarýarlar, ýüklerini elinden alyp özlerine içeri gatýarlar türme. Näme üçin? Halk näme etmeli däl, bir-biriniň derdine goşmaly däl. Alamaly däl bir-biriniň derdine. Ýani atomizasiýa ýagdaýynda durmaly halk. Näme üçin böyleýärler? Sebäbi başymyzdaky getirilen kuklalar Rus imperiýanyň nemesi da dikmeleri. Ol imperiýa üçin hem halkyň bir ýerge gelip jemlenip bilmegi gerekli däl. Ýani güç bolmagy gerekli däl. Özüniň Türkmen halkynyň, Rus imperiýa Türkmen halkynyň hazinasyny talap durady ordamy. Sosial materialdan bulanyp halkyny geopolitikada topraklaryny ulanyp otyr. Şol halkyň birleşmegi
birleşmenin soňy nire gelýär? Direnmäge gelýär. Yani şol koloniýadan çykmaklyga gelýär. Yani koloniýadan çykjak bolsa Rus imperiýanyň sistematy bozulýar Türkmenistanda. Şoň üçin halky bir ýerge jemlenip, onam yerli küçükler bilen edýärler. Kim men döwlete hyzmat etýän diýip gören nemeler bardyr, özüni Muhammedi görkezip duran. Şolar. Näme üçin yerli türkmenler bilen edýärler? Häzir şo Muhammediň ýerine, türkmeniň ýerine ors getirip koysan halk direnjek da bu ors näme iş etdi diýip gözü bilen görüpdi. Ezip bereni. Direnjek ondan. Çıkarıp koyacak. Öz türkmenini getirýärler bolýan. Öz türkmenim diýip neme kendime bilen oklar. Näle bir kultural neme garşylyk görýärmi, näme o öz haýyny, öz dönüni tana bilen okda halkymy. Şöýdüm meni gibridne uruş alyp barýarlar türkmeniň maşynyna. Indi ýa kısa paraň işläp çykaran nemesinde bazar ýangylar bar da şu zatlar bol neme aýtyp geçýärler esasy. Yani bazarlar näme üçin ýakýarlar? Bazar ýanmadyk bolsa halk näme bolup geçişek? Yaksalar halky näme diýip ýetişdirýärler? Yani kontrol etmek üçin ýakýarlar da bazarlary. Yani o haber ýandy plan ýerden täze bazar açyljakmyşyn, komfortly boljakmyşyn, owadan magazynlar boljakmyşyn diýip neme diýerler? Ünsi soýarlar da. Aslında ene kökünde şo zatlar ýaty. Şöýlerek azık kan uzady bolma turmaýyn nemeni galanam özüňiz diňlersiňiz. Exile-laba ýazylyň, like basyň. Birden gyzykly maglumatlar, gerekli maglumatlar bardyr. Institutlaryň bir näçe görnüşi bar aýdylýandyr şol iqtisady, syýasy institutlar bar aýdylýandyr. Ondan hukuk adamyň şahsiýeti barada aýdylýandyr. Gyzykly maglumatlar gatykýandyr, bilgi dünýäňiz giňişär. Onda awdyly esen bolsun, sag oturuň, ýene-de görüşeriz. Türkmen topraklaryna jany ýanan her biriniňe sag bolun.